Tere salam. Gelin biz bugün şular ýaly karamelni waza ýatalyň. Karamelni waza diýdigimizem horoz tüýjüden waza diýdigimiz bolýar türkmen söylämizde. Ýani biziň öňden iýen horoz tüýjümizden waza ýatamak bolýar. Waza şeklen bir hili şular ýaly tortlaň ladyň üstüne goýan bolyn, göze ýakymylja, üýtgeçjek, owudonja görnýär, hem delje görnýär. Soňky döwür moda bolupdyr şular ýaly edip tortlaň üstüne goýýarlar. Hemem daşyndan göreňden häzir kyn üýtgeçik zat ýalak bolup görnýär. Ýöne ýasamaty juda kyn näl. Hemem tagamam gowy bolýar, bir tortyň üstüne başga bir iýilmeýän zat goýan ýalylar. Iýilýän zat horoz tüýji, herkimiň bir iýenje zady. Tüýjüden şekerden ýasalýan zat. Hemem göze ýakymly owudon bolýar. Gelin biz bugün şol horoz tüýjüden waza ýatalyň. Gerek zatlar 140 gram şeker, 40 gram arval, 40 gram suw, 2 damjacık kraska gerek. Öz isleňize görä nähili renk etmek isleseňiz, şoňa görä 2 damjacık renk gerek. Bize ýene de mühim gerek zatlaryň biri bir termometr gerek, ýani kızgınlygy ölçenýän. Şular ýaly bolsa dolýar ýa başga özüňizde nähilem bolsa şu kohunly termometr kızgınlygy ölçenýän zat gerek. Biram şular ýaly silikon we kovrik, ýani silikon we halyjyk gerek. Sebäbi gaýnap püsögimiz häzir 160 gradusa baran püsög biz şo kızgınlygyna uýmaly bolýar. Onuň silikon we bolmasa başga zady eredip biler. Şoň üçin şol ikisi bize hökman gerek mühim zatlaryň biri. Biz şular ýaly aşagy galyňça pitijik alýata şoňa şekerimizi hem arwalymyzy goşýar, üstüne 3 nahar çemçe suwumyzy goşýar. Ondan munny peteçi wotda goýýarsa, gaýnatýar. Şu biziň horoz tüýjümiz 155 gradus bolýança bulap durup başyna durýarsa gaýnatýar. Hem şo wagt kraskamyzam goşýar. Nähili renk etmedi gelse şo renkimizem goşýarsa, barlap durýar. Şu 155 gradus bolandan soň ondan otdan düşürýär. 155-160 bolanda da ýani ýok, ýöne şondan pes bolmalylar. Şoňa barýança gaýnatýar horoz tüýjümizi. Hemen sirowum gaýnady, 155-160 gradusa bardyny otdan düşürýärse, bir azajyk şey edip bulap durýar. Şoň bir azajyk köpükler ýatyşar ýaly, bir köpükler öçüşär ýaly bulaýarsa, gapdalmyzdan hem silikon we halyjygymyzdan ýazyp taýin edip goýýar. Bilen işleşeňizde gaty teretap bolan, sebäbi gaty gaýna ol 160 gradusa baran soň çağılar datlar bir golaýyňyza getiräýmäň, gaty eli ýanar, bir ýerine degse gaty ýanar, şoň üçin gaty teretaplyk bilen işleň. Ondan köpükler ýatyşar bol şeýtýärse, orta arasyna bir tegelegräjik bolar şekilledip guýýar bu sirowmyzy. Inni şu wazamyzy şekillendirmek üçin biraz şular ýaly bir şepka gerek şekil bermek üçin, biram udynja zat gerek. Şular ýaly menkä çüýşe beýik udynja, udyn bir garşyraçyk zat. Ýa-da özüňizde başga näme-de bolsa şoň ýaly bir beýiklikjek bir şoň aşagyna goýar ýaly bir zat gerek bolýar. Sirowmyzy goýamyzdan soň bir azajyk bir köşeşdin, bir azajyk togoşdyn, ýa-da 5-3 minit garaş ýa-da garaşam zok. Ondan soň ýankyna beýik ladymyzyň üstüne sirop doňmaka şeýtýärse geçirýär şoňa. Ondan haýdap bir şepka bilen hem şekillendirýär. Niretine skladka beresiňiz gelse, özüňiz näçe köpürak skladka beresiňiz gelse, köpürak bir şepka takmaly, azyrak beresiňiz gelse, azyrak ýerden şeýdip bir şepka takyşdyrýar. Şu doňmaka haýdap işlemeler inni bir teretaplyk bilen. Şular ýaly bir şepkalaryny takyp bolanmazdan soň has udyn gelşikdirek, udyn bolan ýerlerini halamadyk ýerlerini gaýçyjyk alyp kesişdirip çykýar. Entek gaty şatylama doňanyk ýöne indi ýankydanam gaýnaklykdanam azajyk köşeşdi. Täni birazjyk rezin ýalyrak bolan wagty gaýçyjyk alýarsa gerek däl ýerlerini kesişdirip çykýar teretaplyk bilen.
Inni sirwamydy şu durşuna goýýas bir 15 20 min gowy sowaýança goýýas özü. Gowy sowap, gowy doňmaly, gatylap hakyky horosýjy ýalak bolup satylap duran bolýança garaşýasyny bu doňmagyna. Hanny wagt geçdi, men horosýjym gatady, doňdy, bidenni şular ýaly ellik gerekli barmagymyz degremizde elimiziň izi galmadylygy üçin elimizde perçatka giýip işleýär inni bunu çykarmak üçin. O gatajdy, gow doňdy, satylap duran horosýjy boldy. Inni ýuwaşlyk bilen döwäýmänçig inni bulam gow gatan süýjüde inni bulam gat feresap bolmasaň bulam şat edýärdi aýna ýaly döwläýär. Şoň üçin ema bilençik ýuwaşlyk bilen aýyrşdyrýar zatlaryny. Azamyz aýna ýaly ýalpylap duran bolan üçin häzir elimizde ellik geýmesek barmagyzdan dolýar ýüzüle. Şoň üçin eliňizde ýokmançylara rezin moltanya beýleki klyonkolu bolsun adna razy we perçatkalaryň birini geýip işleseňiz hasam wazaňyz owadan ýalpylap duran aýna ýalpylatmas ýaly bolup çykar. Tagamanja çykardyk, döwmän etmänçik. Görüň nä, owadan ýalpylap duran gowja waza boldy. Nä görüň, şular ýaly artykmajyrak bir çykyp duran ýerlerini aýryp bilýän ýerlerini aýyrşdyrarsan, indi kän bir ellemeler buny bir ýerde, guwry ýerde bir çyg däl, halajinlik däl, zat däl ýöne öý temperaturasyna guwry ýerde buny taklap bilersiň. Hiç daşyna da paket dat geýdirmek gerek däl. Şu durşuna goýup tortuňyň üstüne goýýançaňy näçe günläbem arkaýyn durýar bul. Soň tortuňyň üstüne goýjak wagtyňdan bellemeli zatlaryň biri halajinlige salmak bolanok waza halajinige giri berse çyg çekýärde ýumşap bir ýyl eremek bilen bolýar. Şoň üçin tortuňyz beräýjek wagtyňyz şoňuny ber goýmaly üstüne. Ondan biram şol göni tortuň öz üstüne goýulanokda aşagyna bir ak şokolat goýup, şo şokolat çalsaňdam eremezek bolýar. Ak şokolady batyryp ondan goýsaňyz, gowy arkaýynjak berip bilersiňiz müşterilerinize. Biziň wazamyz taýýar boldy. Indi tedem özüňiz tort pişireňize zat edeňiz. Şular ýaly waza ýatap, içine de onucuk-muncuk goýup, owadan nap bilersiňiz tortlaryňyzy. Eger men şu beren maslahatlarym size haýyr degen bolsa, onda like goýmak ýatdan çykarmaň, hem podpiska bolun. Maňa gollaw bermek üçin like-laryňyzdan gıtkanmançyk goýmaňyzy haýyş edýän. Hem şular ýaly karamelni waza ýatasaňyz, işiňiz uğurna bolsun.